Salam hormatly izleyijiler. Sizin bilen biz Aşgabat'tayız. Bugün biz Türkmenistan'ın Sowda Senat Edarasynda geçirilen Türkmenistan'ın Sowda Toplumun sergisinden öz işimizi alıp barýar. Gelin onunla bu sergi bilen ýakyndan tanış bolalım. Şuň gün ýurdumyzda halkara sowda ykdysady gatnaşyklary sürmek, daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň ornuny tutýan önümleriň önürüşini artdyrmak, ýurdumyzyň azy howpsuzlygyny pogtalandyrmak, sanyl markaly ilat edilen sowda hyzmatlaryny kämilleşdirmek maksady bilen paýtagtymyzda ýerleşen Türkmenistan Sowda Senat Edarasynyň binasynda sergi dowam edýär. Sergi gatnaşyjylar Türkmenistan Sowda we daşary ykdysady araşdyrmalar ministrligi, Türkmenistan Dokma Senaty ministrligi, Türkmenistan Dowlat Haryt Çygymal birjasy, Türkmenhal Dowlat birleşigi, Türkmenistan Sowda Senat Edarasy, Türkmenistan Senatçylar we Telekeçiler birleşmesi, degişli ministrlikler we hukuklaryň doranyş edaralary, serginiň eksponatlary, ýurdumyzda öndürilen giň görnüşdäki az haritlaryny, ýagny et, şoklat, guş eti, balyk, süýt, kanditer, kakadlan meýweleriň durly görnüşleri, göw önümleri, çörek önümleri, durly görnüşdäki içkiler, ýeňil senagaty, elektronik enjamlary, dokma we malarçylyk hukuklary, sowda, bilim, çapkana we bezek işlerini, mebil önümlerini, guruluş materiallaryny, mahawat, senetçiler, we zergarçylar, tikinçilik we ilatyň sarp edýän hyzmatlary hem-de haritlary bolar. Sergi olan gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Biz şu wagt Türkmenistan Dokma Senaty ministrliginiň pavilyonunyň öňünde durýarys. Men Türkmenmaşy dokma toplumynyň hünärmeni Merjan Ewedli. Berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, ata watanymy Türkmenistan dowlatyny beýik taryhy ösüşler bilen öňe barýar. Ýurdumyz gün saýyn gözelleşip, täze ösüşlere, belen sepkitlere, welelin durmuşa beslenýär. Bugun kun tähim paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylymyzda hem diýarmyzyň ähli ýerlerine wagt nesihat çäreleri, bayramçylyk duşşuklary, aýdym saly dawaraly çäreler eýdiderli geçirilýär. Tähim paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylymyzda gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsy tagalalaryny netijesinde Türkmenistan dowlatynyň ähli podoklaryna uly ösüşlere eýe bolýar. Şonuň bilen bir hatarda dokma podogunda hem uly ösüşlere, belen sepkitlere ýetilýär. Ýurdumyzda iri podoklaryň biri bolan dokma podogumyz hem biri-birine meňdeş bolmadyk, ýokary hili, ýüzlerçe görnüşli dokma we trikotaj, ýüpek we ýün, jins we pambar, stapel we biýali, sütükli we sütüksiz önümleri öndürýän 60-dan gowrak kärhanany öýdüne jemleýär. Şolaryň biri hem 2000-nji ýyly açylyp ulanylmaga berilen biziň Türkmenmaşy dokma toplumymyzdyr. Biziň dokma toplumymyzyň esasy çygymaly arasy ýüpek we nak paltasydyr. Biziň dokma toplumymyzda 30-dan gowrak görnüşli önümler öndürýär. Öndürýän önümlerimiz hil taýdan ýokarylygy, ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Bizde palta ilki bilen ewrilýär, dokalýar, öýrilýär, soňra naşy bilen gül basylýar. Olaryň hili barlanyp tikinçilik fabrigini, müşterilerin isteglerine göre türlü ölçekdäki öý hojalygyna ulanylýan dokma önümleri tikilip gaplanyp satýa çykarylýar. Bulardan başga da türlü ýaşdaky ula adamlar üçin, türlü ýaşdaky çağalar üçin mövsümlerin egneşikler, gejeki egneşikleri tikilip gaplanyp satýa çykarylýar. Biziň dokma toplumymyzda dähme çekmekli üçin ähli şertler döredilýär. Uly giýim we ýagty ähli enjamlar bilen ornaşdyrylan tehnologiýanyň ösen tilsimatlary arkaly ýokary hili önümler öndürmekli üçin ähli şertler ýola goýulanýar. Şuň hem Türkmenistanyň Sowda Senaty toplumyna sergi geçirilýär. Biz hem özümiziň ajaýyp önümlerimizi şuňky geçirilen sergiye getirdik. Bu sergide dokmaçylar we halçylaryň öndürýän iň naýbaşy önümleri sergilendi. Biz hem öz dokma toplumymyzdy öndürýän naýbaşy önümlerimizi şu sergiye getirdik. Pyrsatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag belen başlarynyň aman bolmagyny tesirlemden arzu edýärin. Şuňky sergide Ahal welaýatynyň bagdahan dokma toplum gatnaşýar. Gelin bu dokma toplumyň önleri bilen ýakyndan tanışalyň. Täze nişanly hususy kärhananyň hünärmeni Batyr Garly. Biz bugün Sowda toplum sergisinde biz öz täze hususy kärhanamyz bilen şoklat önümleri, süýt önümleri, kanditer önümleri, ýarym taýar önümleri bilen size ödüllemeni geldik. Biz geljekde hem daşary ýurtlara eksport usulen maksadyny meýilleşdirýär. Biziň täze önümimiz şoklat önümi taýajyk görnüşde. Bu ýarym kakadylan içi 2 metr uzunlukda. Muň hem iki görnüşi bar, towuk etinden hem sygyr etinden. Bize şu mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun, aýtýar janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmeden mara wajar.